A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la taqrabuz zina. Innehu kana fahişeten ve sa'a sebila. Ýegana Rabbym aýdýar, Zyna golaýlaşaýmaň. Eziz jemagat, aragy, azatly oýuny, prosent alyp bermänimi, şuňa meňzeş ýa doňuz etinimi, haram zat, şu haram zatlary Allah Tagala ýaňky agzalan bäş sany zady adyny agzap şuny etmäň diýýär. Emma zyna gelende şuny etmäň diýena, Ve la tekrabuz zina, hatda golaýlaşaýmaň diýýär. Çün golaýlaşdyň bagtyň ýatdy. Aý dostumla dostlarça gürleşerin-de, aý dostumla dostlarça oturyşaryn-da, ýok. Şeýtan aleýhillana pygamberimize näme diýipdir? Eger bir ýaş nämährem gyz bilen oglan bir ýerde ikiçäk galsa diýipdir, hiç pikiriňe getirme, hiç şübhelenme, üçülenjisi mendirin diýipdir şeýtan aleýhillana. Hezil ederin, oýnaryn, eýderin, beýderin, iki gün gürleşdirerin, üç gün gürleşdirerin, bir hepde gürleşdirerin, bir aý gürleşdirerin, eýderin, beýderin, şolary zyna etdirerin diýipdir. We şaýat ki, nämährem bilen şaýatsyz bir ýerde bolmaklygyň erbet taraby, kim bolaýsyn, ahun bolsun, molla bolsun, alym bolsun, gaty takwa bolaýmasa, Allah Tagala ýöne ýere we la takrabu zina hiç golaýlaşma diýen hökman kalbyndan bir zatlar geçirýändir. Hökman. Kalbyndan geçiren adam estagfirullah da diýdiren bolýandyr. Estagfirullah. Pikir meni zat gel. Ýok. Eýder beýder seni Allah zyna etse gaçgyn. Ikiçäk galmakdan saklangyn. We Allah Tagala aýdýar ki, Zyna golaýlaşaýmaň, hakykatdan-da, ol şeýle bir erbet bihaýalykdyr, utançsyzlykdyr we gaty erbet ýoldur diýýär. Zyna diýilýän zat şeýle bir erbet ýoldur we şeýle bir haýasyzlykdyr, oňa golaýlaşaýmagyn, hiç töweregine baraýmagyn. Eý, şu zatdan zyna dörär-ow diýýän zadyň barmy, gaçgyn diýýär. Indi hadys, Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Iza zenel mu'minu haraja minhul haraja minhul iman fekana aleyhi kezulle fe izen kala'a raja'a ileyhil iman. Ýagny, wagtyky musulmanlar zyna etse diýipdir. Bir adam zyna etse diýmändir, eziz jemagat. Musulman, imany bar adam, namazly adam zyna etse diýipdir. Şonuň kalbyndan, göz-gulagyndan, bedeninden bikülli iman çykar, külge ýalak bolyp ýokarsynda durar diýipdir. Haçanda zynadan aýrylyp bir gusul zat alar, Ondan geler iman ýerine. Emma bir zaýyf, ejiz halynda yzyna geler diýipdir. Nauzubilla. Adam zyna eden wagtynda iman hökman ýatyp durşa jynsy gatnaşyk edende däl eziz jemagat. Zyna pikiri bilen nebsine uýup, her bir sözüni diýende, her bir gowy sözler diýende, şo nebsi bilen şony yrmak üçin diýýär, erbet pikir üçin diýýär, ellemek üçin, öpüşmek üçin ýa ahyr hökman jynsy gatnaşyga ýetmänkä entek şo Zyna nesi bilen şol aýal maşgalaň ýanyna golaýlap ikiçäk galdymy, iman bükülli bedeninden çykar diýipdir. O kölge ýalak bolup ýokarsynda durar diýipdir utanyp, şunuň edýän işinden. Nauzubilla. Hä, bolýa-la yzyndan ýene gelýän eken-ä ana imany, ejizem bolsa ahyry gelýän eken-ä. Ýok. Nauzubilla, haçan öljegiň bellimi oglan sen? Zyna edip otyrkaň takga janyň çykdy-da, kafyrdyň-da duran. Ebedi lagnatçy bolup, ebedi dowzaha girmersiňmi? Şundan gorkmaly, eziz jemagat. Hususan-da şu wagda ýaşlar dykgat etsin. Gaýrat edeýliň, eziz jemagat. Gelşiksiz söz bolmagy ahmal, erkek bolaýlyň. Erkek diýilýän adam eline gylyç alyp, eline bir o göreş meýdançasynda çykyp güýç gören adam erkek, mert däldir. Allanyň haram edeninden saklanyp, nebsine hakim çykyp, nebsi bir haram işi buýranda, şony tutup, etjek däl, kyýamat güni Rabbym menden närza eý bendäm senden, hemme nygmaty berdim, sen maňa näşükür bolduň, sen maňa haram iş etdiň diýilmeden gorkýan diýip, nebsini saklan adam ana merdi-merdana şodur. Ana Resulallaň, Ýa Rabbi, ine meniň ummatym diýip, ýüzüni parladyp, öwülip, şefaat ediljek, rahmet ediljek bende şo bendedir. Şondan boljak bolalyň ha.